Şu bolanowa ine her gezek şeý diýýäňiz. Ine şu wagt haýsy satirany oýnap bereýin diýsem, o taýdan gygyrýa-da, Nur kaka diýýä, Jerenkini oýna diýýä. Ýok. Ýok, adamlar siz düşünmediňiz. Men aýdýan, haýsy satira bolsa oýnap bereýin diýýän ol o taýda biri aýdýa, Nur kaka diýýä, Jeren kino oýna diýýär. Ýo, Jeren Durdyýewa diýip satirigimiz bar-a. Şoňkyny oýna diýýär. Ol günlerde bir gün gabat gelersiňiz oňa. Gowy artistimiz ol. Hawa. Ony oýnamaýyn. Hany ýuwaş-ýuwaş näme? Dur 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 näme? Onda poşalagyňkyny oýnaý. Ine-de, ine-de. Jeriňkini oýnamasaň poşalagyňkyny oýnaý. Onam oýnamaýyn diýdim. Ol bolmaz ol. Biz ösen asyrda ýaşaýas. Siwilizasiýanyň ösen döwründe. 21-nji asyr, altyn asyr, türkmeniň asyry. Asyr türkmeniňki galan halkyň nätjegini bilemok men. Onsoň ol bir biriňkini oýnasaň bolmaz. Men Jereniňkini oýnasam, Jeren Boşalagyňkyny oýnasa, Boşalagam meňkini oýnasa. Ol nämä meňzeýär ol-a? Ýadyňyza düşýän bolsa, o SSR wagtymyz ors halky bilen yrsgamyz bir wagty. Hany boş!